Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Tagsyr jan, aýa Henefi mezhebiň nusus fekisinde ýa Maturidi akidede teşe'um ýa-da eýýam-e nehs gara çarşenbe ýanak gün barmy? Ýa-da aý we gün we ýa-da sähetiň haýr we şerde täsiri barmy? Türkmenleriň arasynda-da, araplaryň arasynda-da bir zada şim diýedi, şimpäl edýärler-de. Şony soraýar Darynanjan. Aý diýýär, pylan gün diýýär, bize sähet däl diýýär, toý etmeli däl diýýär. Pylan gün ekerançylyga ýer goşmaly däl diýýär. Bir öz türkmenlerde-de bardy, araplarda-da barmyş, bir ýere baranda heýwan sagdan sola gitse, yzyna gaýdyberermiş. Aý, işi oňmaz bu indi. Bu tersine gitdi heýwan. Bir tilki, şagal soldan saga gitse, indi işimiz rowaç bolar. Ol araplarda-da barmyş, ýa bir süri zatlar bar, şimpäl diýe. Bu zatlar yslamda ýok. Lä şu'me illa şu'mel ma'siýe. Şymlyk günanyň şymlygy. Başga günüň özüniň täsiri ýok. Hudaý tebareke we taala bu günde bir hasiýeti goýmandyr, pylan gün şo günüň özi saňa bela bolsun. Ýa meselem 301 zat müň bela insin başyňa seni giriftar etsin. Ýok. Bu jüre zat yslamda fakat öz mäsiýetiň, öz günaňdan gelýär bidereklik. Gündenem gelmeýär, ýerdenem gelmeýär, başga zatdan hem gelmeýär. O zatlary bir wagt häki Çengiziň döwresinde bolmaçym ol her oba baranda şu wagt men Sizi gyryp öldürip ýörün, şu Hudaýdan gelýämi, menden gelýämi diýen bolmalyda. Hudaýdan gelýä diýse-de öldürýä bolmaly, senden gelýä diýse-de öldürýä bolmaly. Ahyr bir Isfahanly bir juwan men şuňa jogap berjek diýipdir. Sendenem gelmeýä, Hudaýdanam gelmeýä, özümizden gelýä diýipdir-de. Özümiziň betbagtlygymyzdan sen biziň başymyza musellet bolýaň diýipdir-de. Öz her zady öz öz elimizden. Zaharal fesadu fil barri wal bahri bima kesebet eýdin nas. Derýada düzde bidereklik ýüze çykdy, adamyň öz eden işinden ýüze çykdy. Hä? Pygamber aleyhisselam aýdýar, La adwa we la tiyara we la hamete we la safar. Dert bir dert bir dert başga bir adama Hudaýyň eradasy bolmasa ýokuşmaz. Hudaýyň era hatda görnüp duran derdem Hudaýyň eradasy bolmasa ýokuşmaýardy görünmeýän belaýa o öz ýerinde. Ýa meselem hämet ýok aý bir adamy afw etseň gandarlyny aý şonuň ganyny almasaň onuň beýnisinden baýguş döräp mydam gabrynyň başynda gygyryp durýa tä näçe wagt şeýdip araplaň eti ýok o-da biderek gürrüň. Hawa. Birde şympäl etmek ýaňky ýanak o-da dogry däl. Sapar aýynda belaýy niýe bala bu zatlar ýok. Pygamber aleyhisselam diýipdir, bu zatlary etmäň. Hemişe beladen beterden Hudaýa sow diýip durmaly. Birje sapar aýyna gelip başga zat başga wagt saňa emniýet berilen zady ýok. Çaý sapar aýda aslan hiç merizem bolmasyn bir adam. Tesadüf adam az bolsun. Başga aýlarda bolsun kem bolsun. Başga aýlarda merizlik ýene bir zat kän bolsun. Ýok, bu zat bu jüre sapar aýynda gelýär, pylan aý ýyldyzy düşmändir, aý nämesi näme edipdir, bu zatlar ýok. Yslamda şimpänlenmek ýok.